122. Lete soru cevap bölümünden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyayı vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman oğlum. Bu saatte live koymaklığı sebep öten akşam live'mızla taqta qat boldy. O benim penşemezim var. Başka bir dini vazifeler, imani vazifeler var. Teoriye çıkmalı boldum. Adam şu daydan köp soru bolugly. Bu sorulardan taqta var ahim. Yani cevabını gödüştüren adamlar var. Alem cihan Türkmen il arasında. Şu tadan gerekli oldu ki şu vaqt inşallah Taala şunun cevabını vermekte inşallah Taala hasredin. Allah Taala Rabbim zati ki gecen qaranqılığı günlerin yaqtılığı hem de şoňalne menden hem kabul etsin ve Huda Taala soňmuzy iman etsin. Awal soruy ki ştada soru dip orta atılmışı ki Allah tebarek ve Taala Rabbimiz Kur'an'da özüne ahsanul haliqin diptir. Laqad halaqnal insane fi ahsani taqvim diptir. Yani insanı Allah tebarek ve Taala aňry başmen awdan yarattım diye. O çyndan hem şeýle. Alem jahanın başga yaradan daqtyr jaýyna insanyňky ba gawlyklar, liyagatlar, şaýsyglar, edermellikler, hüner taýdan, ilm taýdan, bilim taýdan, haýta bir zat taýdan başgaky Allah'tan yaradandan aýratym birdi. Sonra onu şuň üçin ahunaga diýerler. Allah Taala özüni insany aňry başga awdan yarattym diýip aýtýan bolsa, Peýgamber insanyň dünýäge gelenine sünnet edilmäni gelmekligi näme diýe. Olanca bu sünnet etýär. Kopşa bir bölek et aýyrmaly edipdirler. Nämeden çürüm Allah tebarek we Taala özüne ahsanul haliqin diýip tuqa. Laqad halaqnal insane fi ahsani taqvim diýip tuqa. Gelip şu bir bölek eti diýe kesmeli diýe. Näme üçin öýde ýagdaýyna oýmaly däl. Ors milleti, kafir milleti bizning musulmançylygymyzda etdiğin işimizden irad edýärler diýe. Dikkat Müslüman oğlum, Rabbimiz Allah tebarek ve Taala'nın laqad halaqnal insane fi ahsani taqvim diýip aýtmaklygyndan mundan bu mana çykmaýar ki insanyň wujudundan döreýän zatlary ýa ol döreýän zatlary näme aýyrmasylyga deliller. Belki ilm hem şuňkun şeýle bir zatyň aýyrmaklygyna ýa düzeltmekligine näme diýe barmak basyp da dogry diýip aýtdy. Yani şuna çok bolýan ki eger adamlaryň wujudunda bir zata aýyrmaly bolsa, bir zata goýmaly bolsa, Allah tebarek we Taala ki bir yaratdyr, peýgamberleriň üstünden şonu bize habar berer. Peýgamberleriň üstünden habar gelir ki sünnet etmeli. Peýgamberleriň üstünden habar gelir ki murta aýyrmaly. Ya gıyt gatmaly. Peýgamberleriň üstünden habar gelir ki dyrnaga aýyrmaly. Peýgamberleriň habar gelir ki oğlanjyň taşşagy bolýar, türkmeniň çiýle taş diýe, şonu aýyrmaly. Allah Taala'nın peýgamberinden habar gelir ki goltuk kıldır gabat kıldan zatdan aýrylmaly. Näde aýrylmaly? Çünkü adamlarda zereri bar. Peýgamber neger biz Allah Taala'nın ahsanul haliqin diýmeklerine iman bolşýarlar. Laqad halaqnal insane fi ahsani taqvim diýişýarlar. O tarapdan Hudalar peýgamber beripdir. Bir eger öz wujudunda bu zat ýörtýär, ketýär, goýýar, saplaýar, şoň gyrýar, muny Allah Taala'nın hökmüne öwretýär. Näme Allah hökm edipdir? Peýgamberine destur beripdir. O şeýle peýgamber sam sünneti ýa-ni. Ýoksa meňlekem aýda ýylla bir gödagy ýalak belli adamlar sünnet edilille şeýle dämi? Durmuşa gelýär da belli adamlar bar. Hudaý Taala şolar gudratyny köke diýe sünnet edilje. Hem sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sünnet edilje dünýäge gelipdir. O wagt içinde de bar ahim belli bir adamda eçer maşgalada şeýle bir de bolmaýan. Bu da Allah Taala'nın gudraty şeýle ki Hudaý Taala etjek bolsa başarman durunak Hudaý Taala halany işetýär. Evet Hudaý Taala'nın düzgünne şu bir sünnet edilmelidir. O da näme diýip şu da Hudaý Taala goýdy hökmüne wara ki peýgamberlerin tarapyndan we ma yantiqu anil hawa peýgamberler näme diýse Allah Taala'nın umumy diýanat suratyny diýanat hakynda Allah Taala aýdan aýtýar we Allah Taala'nın aýdan aýtýar bolsa peýgamberlerin hem diýen etmekde kim diýen etmek bolýar? Hökm üçinlerine Allah Taala'nın diýen etmek bolýar. O da aýdan mana şu zady yani şu suratını düşünmekte gerek. İnanırken alım yüzünden dedim da. Alım yüzünden sen şu gittiğin giden idarlan. Awla akıl näme diyor? Akıl şey diye. Şu aşı murt ul olsa, ağdan tallansa, ağdan hem burnundan da su veripdi. Şu sen can sağlığına değer vereceklerine hiçbir şek yok yani.
Hop koltuk kıllan ayrımını ettirler. Allah Teala anlamış odan yarattır ki. Munna ayrımını ettirdi. Allah Teala bize akıl veriptir, kitabı veriptir, şeriatı veriptir. Şo boyunça 40 günden edafası koltuk kılın qabat yerden dursa şeriat son günahkarçılık diye ne bileyim? Çünkü insana derer veriyor. Oşa doğrutunda var ahim yaqi. Oğlanın şu çiğde tasdip ayrıyallar. 7-den gün şon tiyilip çık ayırmalı. Şon en yaqi gereminin ağrının miqdarınsa da kümüş sadaka vermeli. Şu alım taydan, bilim taydan enen gevretinde şu kellerine bir yapışıklık bir rap bolýar. Şu diňe şu tiyirmek bilen ayrıya. Şon näki ba peýda hiç bir zat ýok. Şol olan aňyraş zihin fikrinden taydan, düşünme taydan beter ökde bolýar diye. Şu taydan şon peýgamberin sünnet boýunça şon manah aýrmaklykda alım şuň kunçlatlary dogry diýip diýär. Oşa sünnet etmeklikde de şeýle musulmandyk. Gidin kitap bilinen Google'den search edin var edin. Şu sünnet etmeklikde näme peýda ba, etmeklikde näme derer ba. Hom şu taydan sözün gıýtgaty Allah tebarek we taala ödüne laqad halaqnal insana fi ahsani taqwim angır baş gawy suratda insan yaratdyk diýär Hudaý taala. Oşa suratynda fetebarakallahu ahsanul haliqin diýär. Ýöne bu zatlar delil bolmaýar ki Hudaý taalaň peýgamberläriniň hökmüni öz wujudumyzda şu suratynda ýörtmekden manahy o hakynda aýyp bolup da Hudaý taalaň yaratmakdan näme? İrat gelmek diýen munda bir delil bolmaýar musulmanlar. İkiden sonra mahlyk satmaklyk. Ine de kimden sığırın haram ölýär, goýunun haram ölýär. Falança däne bar ahym tavuğun haram ölýär. Fark etmeýär, bir bolsun, iki bolsun. Odam şunu itine berýärler bar. Oşa suratynda bar ahym başgaky bir zatlary şunu üýtgedip de bar ahym başga bir zatlar bar ahym yaratmalar bar. Aýa şonu tatmaklyk dogrymy? Darleftaý goşdun şol fetwa berýän bar ahym merkezinden maňa berilen fetwasy boldy ki, ýa-da munna hiç bir irat ýok, tatjak bolsam tatamaly. Maslygy iýmeden şeýin tatmak dogry ki, hamana bir mal haram ýa-da şu haram ölen maly tatmak musulmandyň diýip Aslen doğruda yöne tatmaklyk da irat ýok. Geçenki jehde bir sorak boldy. Bir denana adamty yitipdir, gidipdir, jeňdir, haýta bir ýagdaý gelmeýän ýer. Şu gelmeýän ýeren denana näme etmeli? Adamty ýogyny, adam hop denana da şeriat boýunça adamly bolmaly, ýaşaýyş etmeli. Näme etmelidik? Bu hökümete barmaly, kanuna barmaly, şeriata barmaly. Ulamalyň ýanynda barmaly, hawa şeri men adamym şeri gidigir gelmeýän. Şol baran gününden ta 4 ýyl çelim Hanefi mezhep boýunça şoňa sabr etmeli baýdylýar. 4 ýyldan sonra başga bir durmuşa çykabilýär. Başga bir durmuşa çykdy. Otam o bilen manahym şu doratynda ondan oglany şok önde ikilenji adamdan. Bir wagtda bir zamanda Allah taala nefi botda awwalky adamty öwrüp gelýär, şeriat boýunça nämetmeli? Şedenana awwalky adamtynyň qada. Awwal adamına barmaly bolýar. Bir gurun. İkinji adamdan bolan oglanyşak kimin bolýar? İkinji adamdan bolan oglanyşak şol ikinji adamdan bolýar. Şu bir sorak ki, şunu marahim bilip goýmak gerek. Geçenki jerde şunu stadyumda bilmän goýdum, alimy tahqiq etdim, şol marahim netijesine ýetdik. Ýene bir sorak. Ine şu gurgulmy diýalak. Ýaşaňy meş başgaky ýerler bar. Şu taýda ähli sünnet ol jamaat boýunça mescid ýok. Ähli sünnetin mescidi ýok. Adan mota başlıklan adani, bizim öz adamı diyor. Adan çekilmeyen yerde adan çekmeklik gerekli mi hava? Eğer biz musafir olsak, hatmin gerekli ki biz näme deyli? Şu torasında var akıyım, adan, yani başla, musafir olsak, adan çekmeklik zeruri değil. Katı gerekli de at değil. Çekten, sogabın alıyartın. Çekmeden günahkarçılığın yok. Eğer musafir olsak. Elbette şu da mukim olsak, ya mutabasılıkla barda o meşhur gazak diye mukim mi yanında? Şu tadı ehli sünnetin adanı yok. Gerekli ki bir ne etmeli? Hatmin adan çekmeklik gerek Müslümandan. Yoksa bizim Müslümançılığımızda mezhep boyunca bir de o lakamlı günahkarçılık bolýar. Gerekli ki şurada hatmin adan çekeyim. Ondan bu sorudan yine bir soru. Haydi bir şehirde ehli sünnetin mescidi var. Yönü bir ondan daş diye bir şehrin o çetinde. Aman 2 xiyaban, 3 xiyaban ne? Amana motorun qiyqçı bolmasa eştilýän ne? O bir şehrin o çetine gitber, bu adanny kipitada bu kullin eştilenak diye. Şon ýarak şehrin başga bir çetinde bolan, o adanna çekilende motordan sesi bolmanynda, size eştilmejek mekanda daşda bolýan bolsa, onda gerekli ki hatmin şol adan çekmeli bolýar. Şeýle bir ýerlerde. Ýok, 2 xiyaban, 3 xiyaban aňyrtynda maşynyň motor qiyqçy bilen eştilenak, ýöne kewat bolsa eştilýän bolsa, onu ýarak ýerde adan çekmeklik gerek diýär. Munda bir aýdym bir nokta. Mukim bolsaň, mukim bolmasaň tekbir aýtmaklyk, farz namazyn tekbir edýär.
Şu tekbir aytmaklık var ahim, mukim wagtynda mustahap. Hawa, mukim wagtynda mustahap, musafir wagtynda mustahap. Yani bir ödün şu alan namaz okuyacak bolýarlar şey dämi? Meçhidi yetişmen galyp durýan, indi tünetini okup durýan, pardonda okuyacak bolýarsyň. Şoda da imam ine tekbir aýtýarlar, şu tekbir aýtmaklyk mustahap. Aýtmadan günahkarçylyk ýok, aýtsaň beter gawy, hem mukim wagtynda hukum şeýle, hem musafir wagtynda hukum şeýle. Bugün hem şeýle bar. Yeni bir soru ki üstadı şonu soru etdiler. Ahunaga diýerler biz kargar adam, işçi adam, işlep getip başlığımız, iş başymız da bäde musulman dogulmy arbab diýmesi bar da. Arbab Rabbun cemi. Arbabun muteferriqun hayrun amillahul wahidul qahhar diýip sure Yusuf aleyhisselamda. Arbab diýip iş başyňa şonu ýalak zatlaňa hatta imkan musulmanyň aýtmasynlyk, doğruça aýtmasynlyk, näme diýip iş başym diýmeli, başlygym diýmeli. Haýta bir at goýsaň goýun şoňa hatta imkan arbab diýip aýtmalar bir Rabbin jemi bolýar. Oşo taýda şoň ulamanyň günahkarçylyk diýip bar suratynda hukum berilýär men okuýdum. Otam iş başymyz diýe din diýanatly adam de, Yahudidir, Mesihidir. Adam musulman da bolsa biziň namazymyz da mudahym diýe. Biz öýlen günörten çykanmyzda öýlenimiz namazymyň, ýani iýmitin gapdandan diýe. Öýlen iýmite çykanmyzda, ýani iýmitin gapdandan hakda hem dehasrahan öýlen namaz okuýar diýe. İkindimiz ortada diýe. Indi şoň şeýle haýşet diýe, tewellat diýe. Temel ona wagt beraga bide. Ýok, ijade berenak, näme etmeli. Awala diqqet musulman dogullam. Haýdy bir işi ki bir işlep ýet. Şu işlep beren ýerimizde biziň dinimizde, diýanatymyzda, namazyňa, dehretine temir we pähil berip şopormany ýüdünden atylyp, onu oýnak edip, şopormany hiç bir hile hormat etmeýän adam bolsa, awwal başdan şeýle bir ýerde işlemezlik gerek. Hazreti Yusuf aleyhisselam vakti ki şu aziz Mısır'ın heleyi şonu var Hudaý hakykatyn özüne garşy çağırıp da gafylardy gulplapdy. Gele o diýmeydanna Allah hakykatyn gafygyny ýapygyly gafa garşy ýörtende Allah'tan emrine ýapygyly gafy açylşy alap. Eger bir adamda haýty bir günahkarçylykda ýa şoňa meňleşde ýa ýankaýtýan ýagdaýlarymda daraň diýilende men diňe Allah wara boljak bu tadebiň namazyma, dehretime, dinime, diýanatyma dil ýetirýärler, men adat goýmaýarlar diýip Allah diýip ýapygyly gafa ýörsen ýa Rabbim Allah men sen diýip barýan, sen maňa ýol aç ýa Rabbi Allah diýip maňa dinimiň, diýanatymyň tanym ajak ýerine Allah maňa ýol aç diýip de barahym şu suratyna gidasak onda peýgamberiň aydın söz var. Men tereke lillahi şeyen avvadallahu lehu hayran min hadid. Haýty bir adam Huda için burada terk etse Allah tebarek ve şondan gawragyny şoň ýerinde doldurjak diýip dur. Haýty bir da bolan. Haýty bir günahkarçylyk bolupdy. Aýtýanyň bolmany şonu Hudaý Taala rady edýärsinden men Allah rady etjek diýip şu günahkarçylykdan el çekmeklik, şol gawşaklykdan el çekmeklik, şol bolumsuzlukdan el çekmeklik Allah tebarek ve Taala şoň ýerine gawutyny peýgamberine berjek diýip de berjek diýipdir. Awal başdan şuly işetme. Git Allah diýdi, Hudaý taňa ýol açar. Ýok. İmanymyňa çaty bilmän ordan men. Bolu bilmän, beýle bir ýagdaý ýok. Onda şol işiň bilen işleşip de barmy, barışyp doga et ýa Rabbi Allah, maňa bir dinimiň, dünýämiň, bir ahiretiň salim ajakyny ýa Rabbi Allah, maňa netip et diýip de doga edip de ýakylsy da Hudaý bize ýol açar. Emma bu gurun şu anda işlep ýa men näme etmebede? Öýle namaz okyp bilýär. İkin namaz okyp bolan, okuydan akdiýär. Onda awwal hyýolşy ki şol adam bilen gurun etmeli ki falan näde? Sen öýle nahar dada diýip bir de bir saat wagt berýärdiň. Men 40 daýgada ýer içerim, ýakanam. Men näme etjek? Öýlemde okuyakanam, men geljek barahym, işime geljek. O taada ikin namaza maňa şu taada 20 daýga, 20 minut ejade ber men ikinji okuýyn. Bu bir ýol. Muna da rady bolmaýarlar bar diýip Hudaý hakykatyn. Munda näme etmeli? Munda da ýol musulman dogan. Yan kıyalak iyimitini radani bir saat 1 minut ejade berýän bolsa barahym yan kıyıp başda 1 minut diýen bir saat barahym ejade bermeýän durum bolsa yan kıyıp namaz okuymakla şu taýda içinde onu näme etmegede yan kıyıp öýlen iyimite çykan wagtynda şol 20 minutda şonu ejade almaly, işi öň çägelmeli. Otam yan ikinji okuyma ejade bermedikde şonu näme etýärdiň bilýärmi? Şu taýda ýa-ni öýle bilen ikindiňe bir okuymaklyk ejade bar. Näme suratynda wada? Suratynda bolýar. Hamana şu biziň öýt İranmyzda 3den 10 dagaçenne, 11 dagaçenne ikindiň wagty gelýär. Sen näme etýärdiň? Öýle namaza durýardyň 3de.
10 dagansını öyle okuyup bolyardan. İjaganda 1 daga 2 daga edeni. İkinci wagty geliyor. İkinci bilet okuyardında o şatorudan çıkayt yani. Buna gurum kaçtırdım. O da eğer şu ejade bermeyen durum olsa, eğer şu öğlen wagtyndan men 20 daga hemen imitin wagtyndan 20 daga 20 minut men kemjek. Ama şu tada baraqım o tada ejade bir ikinci okuyun ise onu gulalalık maňa yeter diyor. Yok onu ejade bermeyen bolsa, onu nemetme bolýar. Onna Eğer şatoratında şol öğlen namazın wagty bilen ikinin arasyny üýşürmeli. O şatoratında var ikini birlikte okumaklığa ejade var. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Hop, yine Türkmençiliginde bir zat sorulýar. Kıyamet doğan dip aýtmaklyk. Şeriat boýunça kıyamet doğan bolmaklyk ýok. Kimen kıyamatda sen elinden tutjak. Kıyamatda sen nejat berjek. Şu manada kıyamatda men hamana sen dilä boljak. O tada ola hökümün öz imanla aşmaklyk bir ulakon gerekli zat. İmanla aşağında da ben haytı bir adam dile olma bolsam, şefaat etmeli bolsam, näme gerek şoňa bilýärdim? Şoňa Hudaý Taalaň rezaýety, Hudaýdan ijazat gerek. Alaqanam her kim barda biriniň elinden tutup bele nejat berip başarmaýar. Hatda peýgamberler da başga bir bendeler şefaat etmeli bolsaken ýüdeýdi etjekler, şehitler de etjekler, hafızany Kur'ançy amylany we Kur'an amalat bilen Kur'anyň hafızlary bar. Onu da etjekler ýöne şoňa ikrar gerek. Allah Taalanyň rezaýety şo benneden, we Allah Taalanyň ijadaty şo benden hakynda ýokam, bu boljaklar diýip. Ondan şu dadan beýle bir manaky kıyamet doğan bolayly, o tadı benim dilä bolayly falan, beýle bir zat doğur diýip. Ondan 7 ýaşlarda bir adam gasam içipdir diýe. Biz ikimiz kıyamet doğan diýip gasamlaşdyk diýe. Muňa näme etmeli? Dikkat edin wada kıyamet doğanlyga bolsun. Aýtyp şeriatda ters zada bolsun. Adam gasam içse şu gasamny dewmeklik gerekli. Hamana bir gasam içe men ejemine kepleşekke. Bir gasam içe men hem taýam asyl barjak değil. Bir gasam içe haýda bir ýagşylyň ewine geçmeden çirim. Gaharna adam bir gasam içipdir. Ya bir ýalňyşa gasam içen bolsa, şonu näme etmeli? Şu gasamyň dewmeli, barmaly elehiniň ýanyna, hem taýanyň ýanyna, doganyň ýanyna. Ondan şu kıyamet dogany gasam içipdir dany. Bu da ýalňyş. Muny aýyrmaly, hop gasam içdi da onu näme etmeli? Elinden gelýän bolsa, o näne baş bitire. Hemen şu bizim İran'da 25 min, 30 min bolly, o näne başydaki 250 min, 300 min bolýar, şonu gariplere sadaka berer. Yok, ýagdaý ýok bolsa da onu näme etmeli? Onna 3 gün idin näme gerek? Arada tutup da şu toratynda istiğfar edip tövbe etsin, Allah Taala mehribandır. Bu tada yeni musulman doğum sorapdyr ki nälekem öz aýdan dadany ýazyp okuyup bereýin. Hawa siz soraw bilemsiz diýen beýle güýçli ilmli ahum bolýan bolsaňyz diýipdir. Bir de "Wen nazi'ati gharqa" surasyny tefsir edip beripdir. Dikkat musulman dogullum. Elhamdülillah we minne biz okuýmadyk diýel. Allah Taala köp şükür men Qur'ana hafız. Hafız-ı Qur'an men. Başdan aýak Qur'an Hudaýda tokum men ýa tutdum. İnçeme ýyllarda tarawa namaza goşulyp da şu suratynda tarawa da berdim. Elhamdülillah we minne okuýman ahunçylygyny da aldım. Ahunçylykdan goýanda da Hudaýda tawfik 2 ýyl takhasus fiqh Hanefi diýe onu elhamdülillah okuyup aldyk. Mäddilim de şonna 19 hafta pensadım. Emma yani nihayet barmaly şu taýda mäddilliýän de 20 da. 20den marahim diňe 25 sedum marahim aldy. 19 70 ýaşynda getirdim. Emma şu ýagdaýlar bola men iddiam ýok, men aňyr baş eten alim diýip. Yo musulman doğun, men ilim meydanında men iddiam yok. Men fakat ustadlarımdan eşten dadymy, okuyan dadymy, şu bilýän datym size aýdyp berýän. Men bu taýda Hanefi mezhep boýunça Qur'any, hadisi ýene bir dady, öz aklym, öz fikrimi men tefsir edende. Men ustadlarymdan şu toratdan eşten dadymy, men size aýdyp berýän, men aňyr baş bir güýçli alim Hudaý taýdan beýle bir duýgu men ýüregimde ýok Hudaý taýdan köp şükür. Ýöne bir dappa. Gelip de şeýle bir sorak etmeklik. Ve nazi'ati gharqana açıklama açıklardı. Elhamdülillah ve Hudaý Taala maňa şu tawfik berdi. %90 Kur'an okuyup barýakam, türkmen ene dilim ýaly Hudaý Taala köp şükür. Şoň manasyny düşünýän Hudaý Taala köp şükür. Haýty bir ýerde logat bir dap bir gidet kalam adam o maňa gynat däl. Ýöne gelip de sorak atmaklyk. Şu forum ýadgy suratynda internetiň üstüne motan ya bir üýşmelerde falan ahum motan falandan habar ber. Almumda falandan habar ber.
bu sarfın mıntı ne moliye, nahvın mıntı ne moliye, mantığın mıntı ne moliye deyip de şu cemde ol bir basmırılacak bolmaklık, şun bilmeyenliğini öve çekecek bolmaklık, ödün bilip de o bilinak diyecek bolmaklık, şu bir ola kamır günahkarçılık. Peygamber Aleyhisselam ne mi diye? Nehen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anil oğlutat deyiptir. Peygamber Aleyhisselam nehiden dadi, günahkarçılık bilen dadi, cemde bir adam bir kefayetsin, başka bir adam şun bilmeyenden utandıracak bolsun. Muamma deydi ya da biliyor musun? Muamma edip de suratını varakın şeyle çiğstan edip de şun bir hayda soğuk edip de başka bir adam yüzün kıdırtmaklık, başka bir utandıracak bolmaklık, başka bir adam varak suratında başka bir adam basmırılacak bolmaklık Müslüman bir olakan günahkarçılık bir aslen doğurda diyelim. Bir de şun kun soruluyor da şey değil mi? Sorulta bilheme bilinmeyt yani. Bilmedim bilmeyenliğim ayt yani. Bilyenip aytsam, inelesem soran belli olsa, kimenin aydanım yanlışmıştık, şol kemden öwürlüp de gelip de nemetin yamaşan doğrucasını aytıp berýän. Şu an siz barha gördüňiz da, men bilen Marahy Mufti Abdullah Merdani ahum bilen ikimiz de bir ýerde okuýarlar. İkimiz de aýry bir ýerde okuýarlar. Şoň aýtýan kim bilen men aýtýan kimim ýüdeyi dogry çykmaly. Hem imanly, hem etigatda, hem näpar fetwa bermekde, her bir zatda dost dogry çykmaly. Hop bazen Marahim bizim aýtýanymyz dogry çykana. Näme bolýar? Ahunaga men diýen bolýar. Jaňlaşan ahunaga sen şey diýip durdun. Şu an içinde näse tarap bolan da. Hop, boldy ki men aýtýan dogry çykdyn. Boldy ki oň aýtýan dogry çykdyn. Oň aýtýan dogry çykanda men gelip fetwam dogry da men şurada ýalňyş fetwa berdim ha dedim. Ahunaga da şu dogrytynda şu öz aramyzda ýani edilen söz şi. Otam şu da Müslümandyň biz aňyrabaş bir güýçli alim ýene bir da. Ýa Müslümandyň beýle bir iddia ýok. Dilimde de elhamdülillah ölmenne yok. Yüzümde de belir duygu. Haki etiqat yok. Men suratını yan kaynadım şeyim alaq. Öd bilýänim aýtyp berýän, bilmeýänim de bilemek diýip aýtyp berýän. Bilýän diýip de ýalňysam ýamaşlardan dogryp aýtyp berýän. O suratını jemet alıp da ahum bolsaň, muallif bolsaň, we naziatdan habar ber, munsarfyndan habar ber, oň nahwundan habar ber. Falan diýip de ödüň ilmini sürüp de halky utandyrjak bolmaklyk Müslüman dogan bir olakan ýalňyşlyk. Şonsen her näze ahum bolanyň bilen ne hem birat bilelikde ten zihninde galmaýar, ten sarfyň aňyr başyna ýeten bola, nahwuň aňyr başyna ýet, mantygyň aňyr başyna ýet, haýdy bir aňyr başyna ýet, şonu bir 5-6 ýyla diýip bermeden, şoň hakynda huzur zihn tapda, hemmen şatda mehdipde jogap bermekdik. Ol her kimge de Müslüman dogan, sen aýdaýyn wada 100 000de bir adam bolamasa, ol adam rahim bele bir adam tapmaklyk gaty kyn ýatandyr. Yeni bir toğrayı keştadi Müslüman doğulumuz etti. Yankı kabri tavaf etmektik diye de. Kabristana gittiyerler. Kabristana gitmeklik ol bir mustahap da. Erka adamlara. Ubuyursuluğa gitmeklik, medarsılığa gitmeklik bu bir mustahap da, sogap da erka adamlara. Elbette şu kabristana barıp da şu porumşotada imit pişirmeklik bu asıl doğru der. Çünkü kabristana barmaklıktan Peygamberimiz bire şol kıyameti ýadyňa salýar diýipdir. Bir de ölü alhantama şu ölüp beten adamlara dua etmeklik dedi Peygamberimiz. Kabristan iýmeli ýer däl, içmeli ýer däl. Hay oturup jaklaşyp o taty bir munjahy däl. Te şu bir adam o taty abrat almaly ýer, fikretmeli ýer, oýlanmaly ýer, menne geljek o, şu dağa çykly menne okajak o. Allah tebarek we taala şu ýanyna diýilen şeýlek menne ýamaşan şu kabrdan diýilip çykarjak o diýip şoňa oýlanmaly ýer. Takketen dige birden subhanallah diýip bolmaýar, sogap galan bolmaýar diýmeli ýer. O taty iýmeli ýerde Allah şu bir adam toýda baryp ağlasa, şoňa näme diýer? Toýda bir adam ağlasa, o toy ağlamaly ýerde. Ýatda bir adam gelip gülse şoňa näme diýer? Şu kende akıl dogry diýerler şoňa. Ýat gülmeli ýerde, toy ağlamaly ýerde. Bu näde oty diýerler da? O Müslüman dogullam. Kabristan iýmeli ýerde, içmeli ýerde. Oyun etmeli ýerdäl, dans etmeli ýerdäl. Şoňa men her ýerge gaçtyryp, o taýda asan her ýer barmakly dogry däl. Şu dogry gelmek Müslüman dogan. Men akıl kabul edenek, muny men gaty ýalňyş, ýere çelitmek dogry däl. Ondan soňra bäzen ýerlerde bolmaly ki iýmit ýerleriniň soňra kabristanda diýe, kabryň daşyna tawaf etýärler diýe da. Kabryň daşyna aýlanýarlar diýe. Men gözüm bilen näşdirip mesela da gördüm ki muny. Şu danşman kaka diýip, şu taýda bir Hudaý meni ýetira. Allah Teala rahmetli hem ölümüdi. Şu benden kabrın taşından aylap beren men Türkmen ilaramızda gördüm.
Kabrındaşına aylanmaklık. Ya şoňa meleş Peygamberindäşiniň kabrındaşına aylanmaklyk. Aýa şeriat bilen dogry mi? Ya kabr sifalama yeni bir aytmaklyk ýok Müslüman doldy. Kädin kitapdan okyp bereyim. Mollali Hayr rahmetullahi aleyhinin ştada Şerhül Menasik diye bir kitabı var. Bab ziyaretul akdasi aytiya ve la yetubu ila yedur havl Mekdis şerife. Peygamber sallamın mübarek kabrındaşından aylanmar diýipdir. O näme diýip? Lenne tawaf muhtasar Kâbetul Menife diye. Daşından aylanmaklık kime hassa? Bir Kâbeň daşından aylanýar. Kâbeň daşyny tawaf edilýär. Allah Taala'nın emrine Peygamberinin kabrındaşında aylanmaklık asıl doğru dedik. O tamam. Şu taýda haram bolýar. Haram bolýar. Näme? Enbiýalaň, ewliýalaň kabrındaşynda aylanmaklyk doğru haram diýipdir. Ondan sonra ve la ibrete bima yef'alu amel cehile. Bir tawar adam ketipýär, ondan delil bolmaýar. Walaw kanu fi suratil meşayih wal ulema. Zahiren ortaň tawfiýalak, ahun ýalak, ulema ýalak, oty şodada Kur'an okyp berýänip, ýene murat diýip, olaň etmeklik hem wagty kitaba terk etdi Müslümandan, ondan hem bile delil bolmaýar diýipdir. Otam şo taýda marahim kabristany barpdy şo turatynda marahim kabryndaşyndan aylanmaklyk, o ýerde de şada şo tiýpalamaklyk, kabr awşamaklyk, o şoňa men ýagdaýy Müslümanda boldum. Kabristany etmeklik, bula bir ineleke marahim kullan bir şeriat boýunça olaň günäkarçylyk şo taýdan beýle bir dadadan gaty marahim şo turatyndan ýöreме çekmeklik gerek. Ýene Müslüman dogryny toranlady, ahunaga diýipdir, wagtyň moty biz ders aljak diýipdir da. 7 gün boýunça suratna bir ders vermäne bir wagtyň moty. Müslüman dogry men şu kun mescidim hem ýok gelip menden ders alýarlar. Hücrem hem ýok gelip menden ders alýarlar. Oşo suratynda bir öýde de dogry ki odatlyň tertibini gurmaklyk gym bolýar, fazai mejazi internetinden hem beýle bir daktar gaty gym bolýar, beýle bir hem mümkinçilik ýok. Umid Allah tebrikler gelecekten netiýete şo datdy bana hem ýerine gelse inşallah ders hem berersin inşallah. Ýene ştada bir sorak edildi. Ýani arada men wesilen hakyny gurrun beremde. Onu Allah tebrikler aýdyn dady diye ki 35-nji ayet Sure-i Maidede Allah Taala wabtagu ileyhil vesile diýipdir. Allah Taala meni Allah Taala ýakynlamadan şey diýdi, vesile tutun diýipdir diye. O mahunaga vesile näme bolýar diye. Bir vesile bolmaýarmy diye. Sen vesilen kabul eden akmy? Ya yok. Vesile var. Bu vesile bolmaýarmy diýip bir sorak sorapdy. Dikkat Müslüman olamada vesile tutunmaklygy hiç bir Müslüman inkar etmez. Şu Kur'an'da gelende Sure-i Maide 35-nji ayetinde inelekem wabtagu ileyhil vesile diýipdir. Vesile diýerler näme? Ma yutaqarrabu ileyhi Taala bisebebihi. Haýdy bir dady ki şoň sebäbi bilen Hudaý Taala ýakynlanýar ahir. Şoňa mele teriflerde başa edipdirler. Şol Hudaý Taala şoň bilen ýakynlanyp bolýanda şoňa vesile diýdi. Ýani vesile diýen hatda awwala Hudaý Taala özüne sığınýardyň. Özüne ýalbarýardyň. Özü bilen bolýardyň. Ýöne arada Hudaý Taala söýýän dadyn arata diýardyň. Hamany birinem imanına ýalla men imanım ma falan dogam kabul et diýardyň. Ya amalyna oturup salavat berýärdiň, nefil namaz okuýardyň, arada tutýardyň, Kur'an okuýardyň, sadaka berýärdiň, salavat berýärdiň. Haýdy biletýän haýry işleňme, şunu oturup da iki diýip çöküp de Allah Teala ewine Allah Teala täniif edip ewup şu suratynda Peygamber salavat berip ya Rabbi Allah men şu namaz senden şerem okydum. Şu aran sen radi boldy tuttum. Ya Allah şu tadakan sen radi boldy etdim. Şu amallanmada ya Allah şu namaz sen radi boldy etdim. Ya Allah falan hajatyny bitirdim. Şu amalyňa vesile etdiýärdim. Velillahil esmaul husna fad'uhu biha. Allah Teala awdan aatları var. Huvallahu'llezî la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. El-melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. 90 Hudaý Teala Kur'anyň başyna aatlar ýazyp goýupdylar ahim. Şol aatları aýdyp ya Allah menen awdan aatlaryňa tebessüm etdiň. Şu awdan aatlaryň arata diýen ya Allah men hajatymy bitirdim. Şol vesile şu esma-i husna etdiýärdim. Ondan berdi Müslümandygyň nihayetan Hanefi mezhep boýunça vesile dajak bolsaň, ya Allah Peygamberleriň hormatyna, ya Allah ewliýalaryň hormatyna, şehitlaryň hormatyna, ya Allah gawryan adamlaryň hormatyna men hajatym Allahdan, ya Allah men hajatym kabul etdim Allah. Men dogam kabul etdim. Onuň şu durumda vesile diýilende başga bir çağırmaklygy diýilmeýär.
başka bir yalvarmaklığı değil mi? Dine alime gayipten, dine ödüne tığınmalı, tevekkülner bolar endişe maya, gevunun gibi her haytıcaya, barçanın dayancı kadir Hudaya, Allah'dan ödügağı tüyüncü olma, tüyüncün dayancın bir Allah olmalı, yalvarmaklığı bir Allah olmalı, tığınmaklığı bir Allah olmalı, arada yan kaydılanlardan arada da yine de Huday Teala'nın ödünden dilemeli. Vesile deyip Müslüman doğulum şuna diyelim. O da bu tada yeni bir şüphe ortaklıklar şu gurun hakkında ki Ahunağa diye Adam Aleyhisselam Adam'a tamır vakti köşol etmelle hatasını edenle hatayı iştihadi on hakkını günah değil şu hatasını edenle Allah Teala yalvar olmanına meğer peygamberimiz vesile etmedim diye. Hop şu peygamberin vesile etti. Bir de şu hadis boyunca şu rivayet boyunca bir de şu an kabul yani peygamberden dilene bakayım. Allah'tan diledi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hurmatını dip diletti. Şey değil mi? Peygamber Hudasa'nın dilenek. Peygamber Adam'a tamır. Şu oturatında var akım peygamber vesile ediptir. Peygamberimiz çağıran da yok. Peygamberimiz yalvaran da yok. O herkesi peygamberimiz yok. O şu Allah'ın arşında Huda peygamberimizin adiyalığını gördür diye de şu hurmatını dileptir deyip bakayım. Ştadır bir gurun var. Yani öz subutunun hakkında Müslüman doğan bazı gurun etiyerler de var elbette kıyının tabi. Adam yeni bir şüphe var arada. Onu diye Mahtum Şahid rahmetullahi aleyh'in koşkullarını diye ne kadar koşkulu var diye. İneleke mamurdağa bağışla bizni, falaniye bağışla bizni, falaniye bağışla bizni bakayım. Şu suratında var gelen atla o koşkulu neymi diye. Dikkat Müslüman da olur mu diye. Biz imanımız koşkudan alamda. Biz imanımız Kur'an'dan ayet, biz imanımız hadisi mutevatirden ayet. Onun ulamaların, fukahanın düşünüşüne var ayet. Düşünüşü var alamda. Onun şu doğrultunda. Bizim öz ulaqallamızdan Mahtum Şahid rahmetullahi aleyh Allah rahmetsi ve ne bolsun şolardan başki ulamalardan bir qoşqular gelen bolsa ki şu qoşqulu bizim Qur'anımızda, şeriatımızda, sünnetimizde, peygamber sünnetinde, kitaplarımızda terkiyeti başlardan şu yaxşa yormalı. Ama birdağa bağışla bizni, falaniye bağışla bizni, ya şu hurmatını bize bağışla deyip aytdığı şu şeyler yormalı, yorup bolyanmı? Yorup bolmayanmı ne etmeli? Mahtum oğluyunu töhmet atana almayatmı? Mahtumunu anı beyik alım, on aydan marahim şuna aydılan koşku, keşke şey deyiptir, ol mahtumunun aydan dadı diye deyip bir kenara koyuyor. Berde koşundan diye Müslüman doğun. Şuna meyne için erken o da, Türkmenistan ilarasına Sefer Ensari deyip, bizim bir Müslüman doğumu dünyadan geçiyor. İlerken şuna oğlunmuş o da ştada şu reis Ferhenk var, bizim kümüştür hem de yaşap veren adam. O da şu Sefer Ensari diyen adamları, şu mahtumul şınas adam, öyle onu profesör adam, şunu orada var ilimli, bilimli adam. Bu vaxtda şimdi Türkmenistan'dan bizim şu İran'da gelen vaxtında da işte adamın doğatumun değerlerinin oyuna var yani, ya doğatumun değerlerinin oyuna var yani. Şunu şöyle Mahtum Şahid'in kitabı görecek botan diyeni getirip oraya elip, şunun içinden 130 dağın bilenine boşkolara hatırdı diye. Bu onku diye deyip diye. Bunun hakkında ben alımım yok. Mahtum Şahid rahmetullahi hakkında hayti koşku onku odun, hayti koşku onku diye odun. Şu Sefer Ensari merhum yalak adamlar, mahtumuşnas adamlar, şu hakkında profesör adamlar, iyilerini tanıyan adamlar, bütün Türkmenistan adamları da var. Himmet tanıyıp köpten köp tanıyan adamlar şu adarlarına şeyle bir koşkulan, şuna koşkular, şuna öz koşan neyliğin var. Kullan reddediptirler, kabul etmektirler. Hatta orada ne hak var, koşku var. Sadrının tövbeti yaman demeyenler, Adamatı dünya gelen ne vardır diye şu da Mahtum Şahid rahmetullahi aleyh derek bildice. O mualla gaybi diye şu gayb nedir diye şu da manna Mahtumların bilerek yaşayan adam varmış Müslüman adam. O şonkuluk sabit diye Mahtumluğun ki dedi. O da bu tada yine diye şeyan kuvvesiyle tutmak hakkında şefak diyorlar da onu diye Yusuf aleyhisselam diye doğulları ya ben estağfir lana zulubana yatamız bir de sen doğa deyip aytmadı mı diye. Yusuf aleyhisselam yanına da diri atadından doğa talep ediptir. Bizim gurumuz ölen adam çağırmakla gurumu. Diri adamdan doğa talep etmektir. Bunda bir ayıp yok Müslüman doğun. O delilden ki ineleke marahim Sure-i Yusuf'ta 97. ayette getir. O delilden delil olmuyor. Buna diriden kömek edipti. Kömek talep etti. Sen şu bana doğa etti. Ben doğa etip verdim. Ben sana doğa ettim. Sen doğa etip verdim. Bunda bir ayıp yok. Ya hamana ya Sure-i Saf'ta 14. ayetinde, Sure-i Al-İmran'ın 52. ayetinde Hz. İsa aleyhisselam şu da men ensari ilallah kim bana Allah'ın yoluna kömekçi olacak deyip diye öz yaralarını kömekledi diye. O Müslüman doğum gözüne döneyim, başına döneyim. Akılla bir kavud attı, diyirden kömek attı da. Şu delil bu diye ölüden kömek almaklığa. Diyir ki sen yanında şundan kömek almaklığa ayıp var mı?
Ölük giden adam baba, ölük giden adam dursun. Dira adam senden habardı, sen şon çağıraňat. Falan nereden hamana kümmet doti. Falan nereden hamana on aňır doti. Sen sesini eşitden sen şon çağırdan sana adamla akıllı diýer mi? Näde oturýarsyň et? Ora sen sesini eşitden diýe. Ölük gidipdir o dünýede gelip ýa. Meni senden näme habar musulmandan ki biz onu çağırjak bolayly. O da bir de kömek edecek bolsun. Täze şu hatta feriştere de kömek edecek bolsun bir de. Şu an her adamın teoriyonne 360 tane ferişte var diye. Şu ba ferişteden bağlığını men qatam etýän ki peýgamberimiz da edipdir. Kiramen katibin nädeki ikiden yargıçlar var, ferişteler var. Şunun bağlığına Kur'an'da gerekli. Ama ayaş feriştelerin kömek alıp bolýarmy? Bolmaýar. Näme diýip? Alim gaýpden taňrysyz ýelik başı gymylama diýip. Men şu Kur'an ýerine götürecekmi? Oýjak mı? Men ihtiýarym var. Hava. İlerken Musa ayrılacak mı? Ayrılacak ihtiyarım var. Keplecek mi? Keplecek yine. İhtiyarım var. Ama alem-i gaybdan o taada hiç kimde ihtiyar yok. Edeyni etmeyin deyip. Belki näme? Şola Allah tebarek ve teala emrine oraya etdiýerler. Vakti ki ba ferişteler özü memur edip koyulan bolsa, şu doğrudan şola desur koyulan bolsa, nemet diýdi etmeklik desur bolsa, etdiýenni etmeýän bolsa, şu ba ferişteler ki şola ba özü şu zoratında şolardan kömek etmek bolmayan bolsa o ölüp giden adamlar ki yok. Olara hüküm de yok. Olara vazife de yok. Olara destur da yok. Olar çağırmakın ne manatı var? Tanrısı yelek başı gymyllamaz. Alem cihanda şeyle bolşaýar. Alem cihanda bu dünýede sebäp etjek bolan edaýan, etmejek bolan etmeýän. Ama alem gaýpden o Hudaý tebarek manahym bir nihayet cihanynda bir alem şahadatdan başa hemme Allah Taala'nın emrine oraya la ya'suna ma amara Allah. Allah näme diýär şonu etýärler we yef'aluna ma yu'marun. Allah Taala aýdan çykmaýarlar diýip. Otam şu daýy musulman dogan beýle bir dady oňa kıyas etmekde dogry. Ya orta Hazreti Yusuf aleyhisselam diýär. O taada izhebi bi khamisi hada falqu ala wajhi bi yati basir koynawni berdi diýär. Atadan diýär gödüniň noktada göz açypdyň. Yusuf aleyhisselam peýgamber da. Peýgamber bir dady etse Allah'ın hukmuna göre diýär. O koynamaktan gözüne oturmaktan deyipdir da näme aýp başynda. Şundan delil bolýan ölleri çağırmaklar. O da şuday musulman dogulam. Awwal ahir dayancymyz, söyüncimiz dine bir Allah bolmaly. O da 116-njy aýat, 117-nji aýat Sure Ma'ide'ni barda oky. İsa aleyhisselam eti kıyametün Allah tebarek teala şu taada da'atga adın Kur'anna şu İsa aleyhisselam tıglanla va, çağıranla va, dilelle va, şun ilah bilenle va, ma'bud bilenle va. Eti İsa aleyhisselam şunun herkellerine ya İsa sen aýtdyň mı? Şeýle seni enin ilah tutdular. Sen manahym şol sen özüň ilah tutdular. Yalla men beýle bir dat aýdamak udak bir gurrun we kuntu aleyhim şehida yalla bolup bersen şaýatdym. Ma dumtu fihim aralarına kam edenişten havarma, sonra men havarım yok diyen gurrun musulman dogun. Vakti ki İsa aleyhisselam ulul azm peýgamber, ulul qawm peýgamber. Şu bir dereceli peýgamber. Peýgamberden taýan ady 724 000 diye. Şu 724 000 içinde ne var? 300 tane var surasında. 300 tane peýgamber. Şoň Resulliýe musulman 313 tane peýgamber Resulliýe aýdýar. O şu 313-sine 5 tane ulul azm diýdi. Himmet ýeti diýip aýtdy. Şol 5-inde bir Hazreti İsa aleyhisselam İsa peýgamber bolup barahym. Ya Allah aralarına kam habarmady, sonra habarym yok diye. Onu sen behawatdan tam halat nebe gene bir dadım. Bunlar niýeden habar bolmasyn ma dogan. Habarsyz diýilini çağırmak dogry däl. Habarsyz ölüni betedika ulat çağırmak dogry däl. O da şoňdan wesile tutmak aýby yok. Elbetde wesile bilen wesile boltaýar. Ileriki musulman dogullum, yeni bir soragy ki ştada orta okladylar. Musulmançylykda üdüm edilýär. Biziň arada üdüm diýilýär. Başyky türkmeni erim diýär da. Üdüm ýa erim diýip näme diýerler? Hamana bir ýelik bar ýa, birden baýyk şorýar. Şoňa üdüm etýär. Ay men işim oňjak gäro. Şoňa erim etýär. Men işim oňjak gäro. Öwünden bilmeýän pijik çykanda, işin öwünden ýylan çykanda, ýene bir aýdynda. Men işim boljak gäro diýip suratynda barahym şol işi etmesizlik. Şol işten gaýtmaklyk, şu haýry işten gaýtmak musulman dogan. Beýle bir zat şeriat boýunça muňa horafat diýilýär. Bir geleri geçer gurdu. Türkmen şoň kun aý bellep, güni bellep, ýyldyzy bellep, çopanyň taýagyny bellep, geliniň aýagyny bellep, jawallama şansym bar diýip, bilen hemmesi boş gurdu musulman dogan. Baýy şu görüňde sen baýy şu demeli näme işi bar? Hudaý Taala meniň imanymyny gödi, amalymyny gödi musulman dogan. Ondan şo daýy beýle bir zatlara gewün bermeslik gerek ýani.
Ma asabeke min hasene fe min Allah. Bir de kavluk yetse Allah Teala'dan. Ve ma asabeke min seyye fe min nefsik. Başına bela geliye bolup yersinden o demeli. Kardeş baykuşta takdir yok. Çobanın tayağından takdir yok. Gelinin ayağından takdir yok. Yıldızda da takdir yok. Ayda da takdir yok. Günde de takdir yok. Hiç zaten takdir yok. Hiç zaten hak yok. Nemen o demeli? Kavluk yetse Allah'ın fadlı. Tedekeçilik yetse maşina faydalı yağdı o da öz bolup yersin o demeli. 31. ayet Sure-i Şura'nın bardağı وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ Ol bir kıyınçılık ki sizleri yetiyediye Huday Teala ne hemen deniptir? فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ Allah Teala bolup yersin den yapsın. O zaman şu dedim bizim bolup yersin doğru mu olsa Huday Teala medyada nusreti bilen bizim bolup yersin doğru olmasa onda doğruluk yok yani. Elbette burada tefeul ile de yağışa yormak var. Yağışa yormaklık var da yağışa yormaklıkta bir irat yok. Elbette şu yamana yorup da etçek içinden kalmaklık bu doğruda. Yağışa yormaklık. Hamana şu Hazreti Ömer radıyallahu anh hakkında geliyor da vakti ki İran'dan hamana Müslümanlar İran'ın aşağıda mana kafirlerin kursup da varahim şu torutunu varahim bir kılıç bir vatlarına şu İran taraftan da üstünlük geliyor. Öğürüp baranna şu anında gelen adamın adı ne mi? Onun adamın zafer deydi yani piruzi üstünlük deydi. Onu inşallah üstünlük bolor deydi. Şu bunu yağışa yormaklık yok da Müslüman da oğlum. Ama o param yamana yorup burada edip edin etçek işinden kaydıp yeni burada ona ürmet ya Müslüman da oğlum. Bolup yarışın bunu gördeydi. Ne yıldızda ne çobanın tayağına ne gelin ayağına bundan hiç kaydından ayıp irat yok Müslüman da oğlum. Yeni bir soru ki Müslüman doğruluğumuz sonra koyuptur. O da zımmoğun ölmekliğin fadilati. Fadilati var mı? Fadilati var. Kim için var? İmanlı geçen adam için var. Bir adam ki bir namaz geçiptir, bir zekat geçiptir, bir üşür geçiptir. Şuna meneş günahane kebireni dikettir. Mescid bodu mescidine barmaptır. Şuna meneş varahim. Yani ayarla onun hakkın miratı iyiptir. Şu tuğratında adamın diyen etmeyeni kullen narda dikiptir adam tani. Ya adam tuğutta denana gevni deyipti. Denana narda dikiptir. Oğlun şu hakkın doğru ödemeptir. Haydi bu tuğratında kardeş. Haydi bir adam zulmetmeklik bilen zalim olup şu dünyadan gitse ola zımga hem Mekke-i Mukarreme malahim defedinde de canın çıkardın. Hem Medine-i Münevvere de canın çıkardın Müslüman doğru. Bu zatlardan peyda yok. Mevlerin ki imanlı gitti. Yoksa imanlı gitmekle alada savulmalı. Huday Teala'nın yanına zalim olmaklıktan çıkmalı. Şeriatına öyle bolmalı. O zaman inşallah şun bereketine eğer biz zaman öyle atak inşallah şun bereketine ne olacak diye. Kabr azap şol adamdan ayrılacak diye. Kabr azap şol adamdan ayrılacak diye. Şöyle bir fazilet, şöyle bir adamı var. Her bir adam iki adam Müslüman, onun hakkında yok Müslüman. Yeni bir soru. O da şu ki nikahı doğuyan çağala var. Nikahı doğuyan çağala var. O zaman şu çağa diye yaşap yörse, şunda ne mi ayıp vadiptir da? Ya şu çağanın durmuşunu diyen var mı? Ya dedim şu bir nikah çağa nikahlığa aciz olur deyip suratını var da yani ölünmeyen gider. Durmuşa çıkmar deyip şeyle bir dağ aydı. Dıkkı Müslüman da oğlum. Nikahlı çağa diyerler ne mi? Huday hakikaten eneti atası şu suratında var da bir şeriatı ters ölünmeyeni durmuşa çıkmani zina müptela bolup da haram yüzünden çağa dünyaya geliptir. Şu bir nikah çağı diyerler şu. Öyle de zina değil. Oğlancıkta ne takdir var? Oğlancıkta takdir yok Müslüman'da. Sonra şu ene ata tövbeste halisana taban şartı var. Edeni işine kıynanıp oturup uğrayıp edecek yalla bağış edeni işine kıynanıp Huday Teala'nın yalvarıp da bağışlamakla isteyip de uğrayıp edecek ehdi peyman bağlaşmaklık. Şu doğru tövbetse Huday Teala günahlarına bir geçecek. Eğer halisana tövbette tövbetini doğurdursa o edenin günahlarını zaten Huday hem de günahını geçecek, affı edecek. O çağada bugün ayıp vermeli, deyip vermeli. Bu ayıplayan kurunda onun yaşayışında hiçbir değişikliği yeri yok. Onun nikahlı olmaklığa hiçbir değişikliği yeri yok. Onun yaşayışında diyen olmaklığa onun hiçbir değişikliği yeri yok. Çağa din, imanı öğrenip de çağda din, imanı öğrenmezse şu tuğratına inşallah hem din hem ahireti avat olur. Peygamber'in vaktinde bolanda atmadı. Peygamber Aleyhisselam'ın vaktinde 4 pırım nikah varmıştı. Bir şu aşı bizim nikahımız. Mehriyeti var, nikahı var, hemmedadı varmıştı. O üçü de ne var? Halis zınamıştı. Halis zına. O şol halis zına bilen
çağırır ki dünya gelipdirler şu zamanda. Tanıydı da hepimiz bilyerler birbirlerini. Şolar sana iman getirirler, iman getirdi. Peygamberi yar bolup da şu suretini Hudaýa doğdururlarına Allah Teala onun hakkında ve kullu va'adallahu husna. Onlar ki peygamber görüp de iman getirip de şöyle iman vermez adman tolman gitire hem de cennet vaat beripdir Müslüman da oldu. O da belli bir duyguyu nikahsız çağın hakkında düşünmeklik, veled zina hakkında düşünmeklik bir katı bir yanlış. Elbette bunday deyin. Haydi bir çağa şeyle bir tertipte dünya gelinmada o çağa hiç ottamın aytmalılar. İyidin arasına aytmalılar, hiç yata aytmalılar. Şu bir günahkarçılık bilen bir zat bolupdur. İnki olakan günah näme? Günahını aşkar edip halka belli etmektik diye Müslüman. Bir günah edipdirsin, bir yanlış ettirsin, Allah Teala batırıpdır demi? Şonu batırıp da koymaklık başka yerde Müslüman doğalım. İşte orada aytmatılık gerek yani. Hatta giyeceki yatım turum şeriat boyunca bolyan adlı var. Şonuna aytmaklıkta Hudaý taqqan şol adamdan da başında lanat ba. Öz aranda ýakurun, öz aranda galmaly. Eden günäň özüň edipdirdiň. Hudaý Teala batyrıpdyr. Bugun gün ertegi gün onu gitmem otada men falan etdim. Otada piyan boldum, otada araq içdim, otada dans etdim, otada falan etdim diýip mun beýle şer agdyň doýup aýtmaklyň wada bu Hudaý Teala gahry garabyny gatty bir orta getirýär. Gatty Müslüman dogalym gorkmaklyk gerek yani. Hop, yeni bir Müslüman dogamyşlar soragy edildi. Ki men 4 ýyl beri daşary ýurtda ýaşaýan edim. O dinanam Hudaý taqqadan teleke işe mubtala bopdyr. Zina edipdir. Otam oğlanjykda da arada da ba. Otam yani başa oğlan dünya gelende ady ýok. Oğlanlary ba. Öde oğlanlary. Ýöne dinanam şeýle elbetde ýagdaý bardyr. Ahuna men şonu talak bereyim diye. Tıkır Müslüman oğlum öde. Awwala ten daşary ýurtda ýaşap ýa. Ay şeýle bir sabit mi? Her kimin duasy var düşman mı? Şaýat töhmet bolup duramazsın. Şaýat kepdir edilýärmisin. Zat ýok, gelen kepdir edilýär. Enimiz Hazreti Aýşe radıyallahu anha kepdir etmedi mi? Zat ýok, gelen kepdir etýärler we Hudaý taqqatan. Ne kadar heleyle şu tuğratında var yani keptir etýärler bilen ismi. Ve ne kadar erkekle heleyden ne kadar heleyden gayra şon dayaw heleyden etýän işläbi. Ne kadar erkekle de heleyden pes bolup gelip bana keptir etýärler heleyin ýerinden. Erkeğin ýerinde Müslüman doğru. O da onun için aýdýar doğru mu ya doğru değil mi? Bunu sabit etmeli bolar. Bar sana sabit bolsa, haýdy bir suratynda galyny galypdyr öýüňe. Denana bilen öýle aranda ýakurdyň, bagyşlap beten bagyşla, tawbetde dolanta bagyşla diýdi, ýalbarda bagyşlap beten bagyşlar Müslüman doğru. Bagyşlap bilmehende ol tem galypdyr öýl şahsy öýüňe galanda. Oğluň sözüň ýetim galjak, şeriat boyunca 2 tane şer galan, şer öňünden gelenne, şoň haýdy şerrek, haýdy şer adaňra, şu şer adaňra boýlanmaklygy ejada bar. Oğluň şoň ýetim galjak, başa aýal alpjak, bunu taklamakly ýapylmaýar boljak, o sen galypdyr öýüňe, näme Müslüman doğun öýde eliň öýde ýakan. Şeriat boyunca şeýle bir işeden bolsa, talak berjek onda çok Müslüman doğun ona ejada ýok däl. Şo bolupdy. Yeni bir sorugy ki orta oklanyny ayal maşgala ayarlarına şoň aýatyna tewhidine barmakda ejada bar. Fark etmeýär ayarlan ýemlik galyk olam bolsun, ayarlan ýemlik galyk manahy. Oglum okýdy bolsun, oglum bolsun, olukan bolsun, ýaşy bolsun, ýaş kişi bolsun, bir de ona Allah kuwat bermände bar ýa şu ölen adamyň manahy eýelerine, enelerine, atalaryna diýen ýa. Bilýär? Oşa toratynda fark etmeýär ýa erkek bolsun, barkda barahim şu toratynda Allah kuwat bersin, imanly bolsun diýmeklikde hiç bir ayıp yok. Elbette zinanı cemaat barıp da ayet vermekte doğru değildir. Tıkaydım o da zinanı cemaatın ayet alacak deyip oturmakta doğru değil. Dinle şu öyle hemen enaylıp ataylıp duruyorum aylanmadan. Şu öyle yakıncak kardeşleri, bilece dayıları, bilece yine buralar öyle yakıncaklar üşüp de şu Allah kuvveti yanında durmanın başı dinanları icada var. O daşta orada üşüp hümmür gelip de var. Şu tuğratını o dinanların böyle oturup da ayet alacak deyip oturmaklığı bu doğru değil. Vakti ayet alacak diye oturmak doğru değil o da baştaki denanında ayet verecek diye barmaklığı doğru değil. Sonra ay geçer, günü geçer, sonra bir yekelinde gelip de şaturatına ya Allah kuvvet vermekte ya canlaşıp ya internetin üstünden bunlardan elbette Müslüman doğum bir irat yok yani. Yani barıp denanına ayet verecek demekte değil ve şeriat boyunca bir doğru değil. Tada bu Müslüman doğumu istikhara duatını itleyaptırır. Sıkhara diýerleri ikrekan nefil namaz okuyup işin Hudaýy talmaklyk bar. On gurumun aýratyn inşallah ölüm story goýup diýip aýdam inşallah taala.
Şoň marahim Türkmenistança hatyda gerek bolsa, şon imo üstünden, WhatsApp üstünden, Telegram üstünden musulmandygyň marahim iberme bolsa, hadi Instagram üstünden hem bolmagdy inşallah ibere şu bölük etýär, gyrap bolýar. İberdi baýdar inşallah taala. Men inşallah iberein elbette okyp berenim bilen Allah minni estakhiruke bi'ilmiki okyp berenim bilen Arapça da şunmakdan gyrap bolar. Kime gerek bolsa inşallah taala men şu dogany iberein. Eger Telegram'dan gelseňide şu sıhanakyny berilen gurrun da bar. Şu dogaty ýady kılja. Aman otum şu turun dogaty okuyolsa hem wagtda ýazar. Telegram'dan gelse beter gawy ýene oňa gora gawy WhatsApp'dan ne geten inşallah iberein. Bite imodan Instagram'dan bu datan henüz men magduriyetini görmedim musulmandygyň. Ýene bir soraw ki ýanyň pirli diýmeklik näme diýär? Nagada adam Türkmeniň palanyň ýanynda piri bar diýär. Musulmandygyň kät adamlar bolýar ki jyn şol adamlar bilen bile bolýar. Jyn gelýär kät adamlar bilen dost bolmasy bar. Şoň gulagyny bir at diýmeti bar. Köple işte şu jyllarda atla gelýär, tarap musulman mı kafir mi gelen jyn? Bu da belli değil. Eger musulman da bolup gelse şu da atla, şol başta gawurt gelýärler, toňam ýygyny adaşdyrmaň bolýar. Palany pirdi ýene bir atla ýer ha. Şu şoňurmy? Kät adamnyň ýanyna şeýle bir atlan gelipdi. Bolmaklygy bar. Otam teleke. Sen telekeçiligi berýär. Gawutyna da anam ýok. Belli değil, henüz gawurt geldi. Fetavayı yakmaksa, tefsir azizide şu gurun gelir musulman da oğlum. Ki uçak gawurt gelip, gawhak edip, soram iyi telekeçiligi yadır ya diye, hayti bir adam şimdi anlayamadı ki şun teorilerini bir dakika, oturup namazı anlatarak, yalvarsan ya Allah, şimdi yanında şal, tenin himayetin, tenin ma'iyyetin ya Allah bana kafi, Ferişlerin himayeti, ma'iyeti ya Allah tenin emrin uğraman kafi, ya Allah cılları men ihtiyacım yok, ya Allah şimdi men başına tav deyip de, sonra dua edin inşallah taala onları ayırmaklık gerek musulman doğru. Diş doldurmak hakkında soraptırlar. Diş doldurmaklık ya dişe kap getirmeklik, bununla Hanefi mezhep boyunca bizim ustadlarımızın bir fetvası var. Bununla hiçbir ayıp yok musulman doğru. Sen kümüşten koy, kıdırlan koy, ya belki başka koyulayan atlardan koy, doldur, kap getir. Bunlarda musulman doğru hiçbir ayıp yok. Ezade veririm bunlardan. Awalla Türkmen ilahı gurunrak boldy. Toran mesela awal minne %99 arada hal boldy. Diňe ustadymyz awwalan maňa aýby irady ýok diýip geldi. Butada ýene bir sorak sorapdyrlar. Daýyň gyýdyny nikah edip alsam bolýar. Şoňa hamana men enem. Daýym kim bolýar? Daýym men enemiň gaýnaqa eje diýenler bolýar. Men dogran ejemiye enemiň daýym näme bolýar? Erkek dogany bolýar. Hop, daýymyň gyýdyny men almaklygymda munda bir aýp ýok. Ondan bu taýda bir musulman dogan şöpe düşüpdir. Ona daýym diye men nenemiň diye erkek dogan diýär. Erkek dogan bolsa bolsun. Daýym marahim teň neniň erkek dogan bolan bilen marahim teňiň gyýdyny almaklygymda irady ýok. Ýene de bir dat diýip durýar şoňdan ýa-da men ne? Daýdam diýipdir. Ýani daýymyň denanaty diýipdir. Men ne dädemiň aýallagyny diýipdir. Ýene aýp barmy? Ýene aýp ýok da. Sen däden aýallagynyň gyýdyny almaklyk ola sen doktor emmen bolýar. Ha, sen ejeken gyýdy bolýar da, ejeken gyýdy. Sonra sen ejeken marahim däden aýallagyny daýyňa barmakdyr, başga birine barmakdyr diýerler. Hop ejeken gyýdyny taň almaklyk, ýaman almaklyk ilat barmy? Ýok, sonra ilat ýok. Şondaýdan daýyň gyýdyny almakda munda bir gynçylyk ýok, elbetde bir tüý emişik bir zat bolsa, onu aýraty musulman dogany şu turundan sorama bar. Ýene bir soraw, bir adam araq iste, gosl etmelimi? Eger met edip de akyldan çykan bolsa, gosl etmeklik mustahap, sogap. Araq içip met bolýa bolma, gosl etmeklik zaruri, fard ýa wajyp ýa bir zatdan, gosl etden mustahap musulman dogan, on günahy, tawbaty zady, ol aýra bir gurun. Şu soratyn. Ýene bir soraw, gabrystanyna adan çekmek näde diýipdir? Gabrystanyna. Gabrystanyna baryp dursaň, üýşip baryp dursaň diýildi. Ziyarata baryp dursaň. Hop. Şu soratynna gapdyr namaz okujak bolýardyň, kenara çek bir adan çekdi. Munda adan çekilýän ýerde däwata, munda bir irat ýok musulman doganda. Munda irat ýok. Elbetde adan çekmek gabrystanyna sogap diýmek beýle bir zat ýok musulman doganda. Adan çekmek gabrystanyna sogap ba diýen gurun ýok. Muni ýalňyş. Ýende de bir ýalňyş bar. Bizim Türkmen ilaramyzda
Bir hazar içecek konuda var meçhide alan çekiyor Müslüman doğru. Beyni de burada min kitapta konuda adımı göre doğrudan Müslüman doğru. Beyni burada tertipte yok da Müslüman doğru. Hop. Takriben namazında vakit vardı. Henüz de inşallah bir kat edin. Allah da tevfik verse namazımı okuyun. İnşallah Teala sonra Allah'ın nasip etti men idini idame verin. Çünkü yine de iki sefer dahi sonra ve iki seferden nekâret takriben. İnşallah da nasip etti meşhur ayıp verin ki baştaki Müslüman da olalım. Sonra onun zoğanı gödeşip durlar. Allah da nasip etti. Bir de Huda Teala birden hem kabul ettin. Ve hem dünyanın hem ahiretin abatmanın okuna sebep ettin. Feyden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.